Allah Zülcelal aydıptır. Ve izzeti la ahcibu anhu tevbe ma lem yugargir bil mevt ve la yed'uni illa acabtuhu ve la yes'aluni illa a'taytuhu ve la yestagfiruni illa gafartu leh keza fi'd durril mansur lis-Suyuti. Allah Zülcelal aydıptır şu Adem oğlunu ta can qarqara gelýänçe, canı ahirki lehze gelýänçe, Hudaýa men ýalňyşdym diýdi, gafyny açyk goýjak diýipdir. Ta can qarqara gelýänçe, ýani bir sagatdan can berjek, ýok, bir dagygadan can berjek, ýok, ahirki lehzelerine. Ýöne häzir ölüm görünen akda. Häzir qarqara baran akda. Ahirki lehzesine baranak. Canı bilen ýanyp Hudaýa men ýalňyşdym diýse, meni bagşla diýse, gafyny açyk goýjak diýipdir. Ta ahirki can qarqara barýança. Bila bir. Her hatsan Rabbim eýäm diýipdi, dilese menden dünýäsini berer, ne ahiretini berer diýipdir. Hiç boş gaýtarjak däl diýipdir Adam ogluny. Her hatsan Hudaýa meni bagşla, men ýazdygym öt, men günahkar boldum diýse, meni günäsini geçecek diýipdir. Inni Kur'an-ı Kerim'de "Lemen tabi'aka minhum la'amla'anna cehenneme minkum ecmaîn" diýip, imma ta ölünçe şeytanyň ýüzüne düşüp getse, onu dowda salaryn diýipdir. Ta ahir gatrat, ahir jannetçeli. Can çykýa gitýär, Hudaýa men bagşly diýmän, tabi bolup getse ýüzüne düşse, onu cehennem oduна salaryn diýipdir. Allah Zülcelal hemmemizi içerlemiz bilen ve hemme muslimine muslimatı rahmet ve mağfiretine salsın.